Etliyer Adatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 27-nji agusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine mardaky nägilelikden soň häkimetler telekeçileri lotereýa oýunyny gurnamagy gadagan edýär. Farawyň Senagat sewtini ýanyň nöredi. PYGG Türkmenawatdy awtolog aglaýar, sürüjilerden para alýar. Yeni 300'e golay Türkmen raýaty Istanbuldan Türkmenistana getirildi diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler girdi. Şeýle-de bu hepde syýynçy Türkmen prezidentiniň Ukraina kardeşine iýeren garaşsyzlyk gutlagy bärden gaýdýar diýen atlan çap edilen habar köp okalypdyr. Bu hepde Adatlyň web saýtyna girenler her gün itleriň çyňsaýyşyny eşitýär. Kararyňyz işlemeýär. Hormatly prezident diýen atlan hem türkmen diline hem rus diline çap edilen videomuz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, Adatlyň adat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanyp, siziň hem öz pikirleriňizi ýazmaňyza, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza garaşýarys. Hormatly dinleýijiler, gep başynda hem belleýişimiz ýaly, polisiýanyň ýol gödekçiligi gollugy Türkmenawatda awtolog aglaýar. Sürüjilerden para alýar diýen atlan çap edilen habarymyz bu hepde köp okulanlaryň we köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Adatlyň habarçylary ýol polisiýasynyň işgärleriniň arasynda giň eýranlyk aýdylýan paraxorluk barada ýygyderli habar berýärler. Türkmen häkimetleri bu habarlara açyk reaksiýa bildirmeýän käte ýollarda gödekçilik kameralaryny oturtmak talaplaryny, şeýle-de korrupsiýa ýol berilmejekdi baradaky berk duýduruşlar gaýtalarlar. Ýöne korrupsiýa gelip goýşan habarlardan çen tutulsa Türkmenistanyň durmuşyň esasy bölegini öwürlene salym edýär. Halkara uramalarynyň korrupsiýa baradaky ýyllyk hafawatlaryny kim iş edýän ýaly iňňizdaky orunlarda ýerleşýän Türkmenistanyň 3-nji prezidenti Serdar Berdimuhammedow öz dolanýaryny köçe düzgünlerini bolan raýatlary video kameranyň öňünde agladyp töwbe etdirmekden başlady. Emma köçe ýol hereketi bilen bagly düzgünler diňe sürüjiler tarapyndan bozulmaýar. Ýolly ýaýwanlanan paraxorluk odaly sürüjilik şahadatnamalaryny satýan resmilerden başlanýar diýip syýynçylar aýdýar. Polisiýa korrupsiýasy baradaky temadan soňky maglumatlary kardeşim Maksat Ataýewdan alalım. Polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işgärleri Lewapol aýatynyň administrativ merkezinde sürüjilerden para almak işlerini güýçlendirýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji awgustda Sewitden habar berdi. Ýol polisiýasy awtologda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan sürüjileriň ýygynyň goýup para alyp başlatyp sürüji Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň şikargahy hasaplanýan köçelerde polisiýa gödekçiliginiň güýçlenmegi bilen şäheriň çägine hereket edýän mikroawtobus sürüjileri ýol polisiýasynyň sowulmagyň uguruny gözleýär. Gazel kısımlı mikroawtobus sürüjileri ýol polisiýasynyň gaçmak üçin öz uğurlaryny ütgödüp başga ýollardan sürýärler. Mikroawtobuslaryň öz marşrutlaryny ütgödýändigini görýän polisiýa işgärleri awtologda aw etmäge başlaýarlar. Diýip ýerli sürüji gurrun berdi. Ol ýol üstünde bolan bir wakada polisiýa işgäriniň mikroawtobus sürüjisinden pul alandygyna şaýat bolanyny gurrun berdi. Türkmenawadyň köçeleriniň birinde bolan bir wakada PYGG işgärleri polisiýa awtologyny Gazel kysymly bir minibusyň ýygynyň ýetip ses gatyldy jenjamlar bilen ulugyň döwlet belgisini aýdýar we minibusy saklaýar. Soňra polisiýa işgäri köpçülik transport serişdesiniň sürüjisinden 50 manat möçberine pul alyp onuň hereketine ruhsat berýär. Ýerli sürüjiler Türkmenawadyň merkezi köçelerine bolan aýry başga bir wakada polisiýa işgärleriniň bir ýük ulug sürüjisiniň paralanyklarına şaýat bolanyklaryny aýdýarlar. Ýol polisiýasy Türkmenawadyň merkezinde üstü çelekli ýük ulugyny ýygynyň ýetip saklady we sürüjiniň dokumentlerini barladylar. Iki polisiýa işgäri
polisiya avtologundan düşmedi. Yüklog sürücüsü çeleğin arkasına geçip öz gapçığından pul çıkardı ve onu öz eli bilen yol gödögçülüğü gulluğunun işärlerine eltip berdi. Yol gödögçülüğü avtologundaki işärler pulu alandan sonra ol yeri terk etdiler. Diýip yerli sürücüler aýdýar. Habarçymyza görä ýol polisiýasy diň çürneri Türkmenabadyň Günnoguruna ýerleşen täze bazara, Ak bazara çykýan ýollarda hem gödögçüligi güýçlendirýär. Polisiýanyň ýol gödögçüligi ullugynyň işgärleri 21 awgustda bazardan ýa-da bazara mal daşaýan onlarça ýüklüğünü saklap paralypdyrlar. Bazar ir-täherde başlaýar ýöne yerli sürücüler polisiýanyň ýol gödögçüligi ullugynyň işgärleriniň eýem ýary gije saat 12-de uraklaryny Mary Türkmenabad ýolunyň uguruna çykyp bazara barýan ýoly garawallaýanlyklaryny aýdýarlar. Hepdeniň jemini häkimetler we korrupsiýa maglumatlary barada habarlar bilen dowam etdirýär. Bu hepde watan habarlarynyň möhüm maglumatlarynyň biri Türkmen prezidentiniň dikçor menip öňkü prezidentleriň däwini dowam etdirmegi. Tadakanyň sözleri bilen aýtsak, Aşgabatda gurulýan guruluşlaryň ýagdaýy bilen tanışmagy bilen bagly boldy. Ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow tarapyndan başlanan dikçorly sapar däwi Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan hem alınıp göterilipdi. Yerli ýaşaýjylaryň käbiri Niýazowyň dikçorly saparlarynyň bir topar adamyň jaýynyň ýykylmagyna sebäp bolanlygyny, prezident dikçorly şäheriň üstünden aýlanly diýseler, şinlik hem gorkýanlygyny aýdýar. Şu aralykda Türkmenistanyň Hronikasy neşriniň jurnalistleriniň ýazmagyna görä, Serdar Berdimuhammedowyň 23 awgustdan dikçorlyk edimi Aşgabatda ýykyljak köne ýaşaýyş jaýlarynyň meýilnamasynyň ilkinji gedek döwlet telewiziýasyna çalaragam bolsa görkezlişi boldy. Tadakanyň ýazmagyna görä, döwlet başçysyny uçuşyň dowamyny şäheriň täze guruluşlarynyň işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Soňra oňa paýtagtda täze guruljak binalaryň taslamalary görkezildi. Vice-premier Nurmuhammed Amanetbegow paýtagtda gurulmagy meýilleşdirilýän beýleki binalar bilen bir hatarda Määt Kösäýew köçesiniň ugruna guruljak ýaşaýyş jaýlarynyň meýilnamasyny hem görkezdi diýip Türkmenistanyň Hronikasy ýazýar. Neşrin Türkmen telewiziýasyna prezidentiň iş sapary barada efire berilen telereportajda görkezilen Aşgabat kartasyna köne jaýly şäher kwartallarynyň dürli renkler bilen bellenmegine salgylanyp saklamagyna görä, bu meýilnamanyň durmuşa geçirilmegi üçin 1 we 2 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasy ýykylmaly boljagy meňdiýär. Emma Türkmen häkimetleri ýykyljak ýaşaýyş jaýlary barada öňünden ilaty maglumat bermeýärler we öňkü ýyllaryň tejribesinden görnüşine görä jaýy ýykylan raýatlar ne degişli tölew puluny, ne de yıkılan jaýyna derek gowy jaý meýdanyny alyp bilýärler. Adatlygyň we beýleki garaşsyz neşirleriň olal hem habar berýäli Türkmenistanda ýykylýan köne jaýlarda maşgalanyň ulalmagy we ýaş satynjalaryň uzak wagtlap jaý edinip bilmezligi sebäpli bir näçe maşgala ýaşaýar we häkimetler bu maşgalaryň her biri üçin ýeterlik otowly jaý bermekden köplenç ýüze görýär. Şonuň bilen bir wagtda sport tesgalary we beýleki binalar gurulanyny jaýlary ýykylan adamlar uzak wagtlap amasyz şertlerde kirene we garyndaşlarynyň jaýlaryna gysylşyp ýaşamagy mejbur bolýar. Olaryň arasynda uly meçherde para bermeli bolýanlaryň hem bardygy aýdylýar. Hökümet tanqyçylarynyň köpüsiniň pikirlerine görä Türkmenistanyň guruluşyk meselesinde iň bärkisi aýdynlyk talaplarynyň hem berjaý edilmezligi bu urdaky uly korrupsiýadan habar berýär. Inneki hökümetimiz öňkü Sowet ýurtlarynyň ýene biri Orsiýetden ogşan korrupsiýa maglumatlary barada. Orsiýetiň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri Vladimir Putiniň gyzy Katerina Tikhanowanyň şahsy saparlaryna 5 ýyl töweregi wagt bäri gorawçylyk hyzmatyny edipdir diýip Wajny Istory we Der Spiegel neşirleri habar berýär. Derňewçi jurnalistler bu maglumatlary prezidentiň goraw gullugynyň işgäri Aleksey Skripçagyň elektron poçtasyndaky resminamalaryň arxiwini girmek arkaly alypdyrlar. Prezidentiň jan penalary Katerina Tikhanowanyň 2016-2020-nji ýyllar aralygyny neden saparlaryna ýollaş bolurlar.
Mysal üçin Skripçak 2016-njy ýylyň may aýynda Şwesiýanyň Halmstad şäherindäki Continental Relax mihmanhanasynda Tikhanowa üçin otaw bron etdi. Ol bir ýere gelmedinden bir günden gelen 7 jan pena golaýdaky mihmanhanada ýerleşdi. Tikhanowa bilen bilelikde prezident goragçylarynyň ýene 3 wekili geldi. Olar hem şol bir mihmanhanada ýerleşdiler. Derňew netijelerine görä Tikhanowanyň kurort mihmanhanasynda goragyny üpjün eden toparyň 10 adamdan awarat bolanyny gaýdylýar. Jurnalistleriň toplan maglumatlaryna görä Tikhanowanyň esasy sapar edýän ýerleriniň biri Germaniýa bolupdyr. Wajny Istor neşri mundan öň Tikhanowanyň söýgülsiniň balet tansçysy Igor Zelenskiýiň Münchende ýaşaýanlygyny anyklapdy. Şeýlelikde Tikhanowa prezidentiň jan penalarynyň uğratmagyny bir näçe ýyllap Münchene gatnapdyr. Käte onuň bir ýere eden saparlarynyň arasynda bary ýogy bir näçe gün bolupdyr. Geçirilen barlyklar meşhur Rus tansçysy Igor Zelenskiýiň Putiniň agtygynyň kakasy bolanyny görkezdi. Jurnalistler Skripçagyň 5 ýylly Tikhanowa ýollaş bolan prezident jan penalar üçin tassan 100 gedek mihmanhana bronlanlygyny hasapladylar. Saparlaryň diňe 3-den 1 bölegi Russiýa, 40-dan ugrak bolsa Germaniýa edilipdir. Derňewde bellenmegine görä, Orsiýetiň prezidentiniň maşgalak dağlarynyň diňe onuň özi bilen ýaşan ýagdaýyna ýa-da syýahatda ýollaş bolan halatyny döwlet goragyny almak hukugy bar we Katerina Tikhanowanyň şahsy syýahatlary kanunyň bu talaplaryna laýyk gelmeýär. Tikhanowanyň Münchene 2018-nji ýyldan diňe bir sapar üçin mihmanhana tölegleri tassan 2 milyon rubly barabar boldy diýip jurnalistler bu töleglerin hemmesiniň döwlet büdjetinden edilenligini hem belläp geçýärler. Şu aralykda Vladimir Putin bilen baglanşykly Rus tücjary Dmitri Pompoyanskiýiň eýçiligindäki 75 milyon dollarlyk super ýachtyň Gibraltarda geçirilen auksionuny satylanlygy ma'lum boldy. Bir Moskwa fevral aýynyň aýagyna Ukraina çodalwary günwatar sanksiýalary esasynda saklanan Rus emlaklarının ilkinci gedek satılşı boldy. Bundan başga siýasatçy Aleksey Navalnyň topary Orsiýetiň goranmak ministriniň ornwasary Ruslan Tsalikowyň çağalarynyň öz kampaniýalarynyň üstü bilen satynlanan 1,1 milliard rubla durýan emlaklarynyň üstüne açdy. Derňewçileriň anyklamagyna görä, Tsalikowyň gyýyllary 27 ýaşly Yuliya we 25 ýaşly Yelizaveta tektumatly kampaniýa döredipdirler. Ýöne bu kampaniýanyň anyk näme bilen meşgul bolýanlygy belli däl. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň zeminiň ýartyny. Inniki korrupsiýa maglumatymyz Kazakstana degişli. Kazakstanyň korrupsiýa garşy resmileri öňkü prezident Nursultan Nazarbayewiň tutsak edilen ýegeniniň döwlet telekom we transport kampaniýalaryndan ogurlan pulu baradaky derňew zemledi. Mart aýyna tutsak edilen we deslapky tutsakhanada saklanýan Hayrat Satyvaldy bilen baglanşykly Kadyýa diýişi Nazarbayewiň garyndaşlaryny we ýaranlaryny nyşana alýan tapgyrlaýyn derňewleriň edil häzirlikçe soňkusy bolup durýar. Korrupsiýa garşy göreş gollugy 24-nji awgustda çap eden beýanatyna Satyvaldynyň we ýene 4 sany ada aýdylmadyk şahsiýetiň Kazak Telekom we Transport hyzmat merkezi kampaniýalaryndan anyklaşdyrylmadyk mukdarda pul ogurlamakda guman edilýänligini aýtdy. Şeýle-de bu edara 500 milyon dollaryň döwlet gazynasyna gaýtarylanyny Satyvaldy tarapyndan dolandyrylýan Kazak Telekomyň paýnamalarynyň 29 göteriminiň eýdini döwlet gödäwçiligine arnanlygyny aýtdy. Satyvaldynyň öňki ýaly Gulmira hem mart aýyna ogurlukda we hususy kärhanalary bekanun ele geçirmekde aýplanyp tutsak edildi. Hormatly dinleýijiler, siz hepdeniň korrupsiýa maglumatlaryny dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň zeminiň ýartyny. Türkmen jemgyýetindäki toý däpleri we maşgalanyň awadançylygy. Täze dürýän maşgalada doguljak çağalaryň geljegi baradaky meseleler görnüşinden durmuş gurjak türkmen ýaşlaryny hem az oýlanyrman başlady we bu ýagdaý soňky wagtlarda sosial ulamlarda hem göýülýär. Ýöne bu meseleler diňe türkmenstanlaryň meselesi. Mysal üçin, goňşy Özbegistanyna iň bir kiçi toýa hem adamdan 300 çenli mehman çağırylýar.
Özbek hünärmenleriniň hasaplamalarına görä Özbekistanlılar nikah toýlaryny ortaça adından 10-15 miň dollar serişde harçlaýarlar. Käbir maşgallar bu serişdeler toplamak üçin uzak ýyllar pul tygşytlýar. Daşary ýurtlara gidip işleýänler hem az däl. Ýa-da bir topar adam bergi borja girip oly toý tutýar. Bir yerde esasy mesele olaryň toyu barada bütün mähelle gowy gurrun etmeliyip özbek jurnalistleri ýazýar. Ýöne Özbekistanyň onlarça ýyl däp bolan uly toy düşünjeleriniň üýtgäp başlandygy hem habar berilýär. Şunuň bilen barlykda Hepdäniň jeminiň dinleýijilerini agyr ykdysat çökünligi başdan geçirýänligi edilýän Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köp adamly, şowhunly toy tutup ýaryşmak gylyp toy harajatlarynyň döredýän soňky meseleler baradaky söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Türkmenistanyň tapagutlykda Merkezi Aziýanyň Özbekistan, Täjikistan ýaly ýurtlaryny toy dawaralaryny düzgünleşdirmek, toya çykarylýan çykdajalar adatmak we ýaş satynjalaryň toydan soňky durmuşy barada alat etmegini gazanmak ugruna käbir synançyklaryň edilýänligi habar berildi. Emma Aşgabatdaky hökümet ýurtda mümkin bolýança kän dawaraly çäre geçirip, olary uly türkmen toýa atlandyryp, toýlarda edilýän çykdajalaryň soň maşgalada döredýän agyr meselelerini, bu ýagdaýyň çağalar terbiýelemek, okatmak we ýaşlykdan durmuşa taýýarlamak meselelerini ýetirýän negativ täsirlerini umuman maşgaladaky awadançylygy, ýurdun geljegine hakykatda göz ýumýarlar diýip ýerli synçylar aýdýar. Biz bu meseleler barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hali bilen söhbetdeş bolduk. Hudaýberdi Hali Hepdäniň jeminiň söhbetdeşligine hoş geldiňiz. Sağ olun. Hudaýberdagy beýleki bir topar halkda bolşy ýaly türkmenlerde hem toýlar köp adamly bolýar. Ýylyň öňünde durmak, saçak gelmek üçin köp adab edilýär. Taýýarlyk görülýär. Käte bergi borja girilýär. Bu ýagdaýlar soň käbir maşgallar üçin uly mesele görülýär. Eýsem bu mudama şeýlemi diýä soň tapylandatmy? Bir öňrekden bäri gelýär, şol 50-nji ýyllaryň aýaklaryndan milletin garny bir nemenandan doýup başlandan soň şeýle uly toýlary tutmakluk ýöň boldy. Ýöne käýerlerde şäkli derejede tutulýardy, barly adamlar aýratyn tutýardylar. Ýöne şol düzgün bardy, şol milletin bir aýrylmaz derdimi ýa-da keseli diýen ýaly. Milletde bir näçe keseller bolupdyr, meselem göz agry, mama diýen ýaly. Şolary aýrypdyrlar. Ýöne milletin häsiýetine bolan keseli, milletin häsiýetine ýaşap gelen şolar ýaly yaramaz endikleri aýryp bilmändirler. Bizim bir owadoşumyz toy eden bergisini, gyýygyny durmuşa çykaranyna üzündüğünü gurrun berýär. Ine şolar ýaly adamlar berge batýardylar. Ol käbir maşgalalar däl. Tutuş maşgala täze toy tutýanlaryň adyndan bir 90 götürmi berge batýar. Özüm ol berge hiç bir zada gereksiz, hatta halat serpaýlarym gereksiz. Bizim ýaş wagtymyzda bir gelinimiz men ejemiň ýanyna gelip sen ogluň merkezde okuýa, şäherlige galmagy mümkin. Ana şular ýaly matalar bar, ýagny ýasama, ýyldyrawuk owa şertini asla geyip bolmaýan. Şular dur, şular alsana diýipdir. Ine şolar ýaly bir gerekmejek zatlara ummasyz köp pul çykarýarlar, soňundan berge batýarlar. Inni Hudaýberdagy şo berge batyp toý tutmak, ullokan dawara gurnamak, umuman adamı awray berýärmi ýa adamlar şeýle awray bilen goşadyrnak üçin näki awray bilen at bilen bir özlerini arlaýarlarmy? Bu näme bu aslynda? Ol adama hiç hili awray beren ok, bir plany awray alypdyr şo toy tutup diýip men o sözi eşitmek ýöne käbir şolar ýaly toylarda ina köp içdik diýip gurrun edýärdiler. Soňundan ertesi gün gaty köp içipdir, gaty köp ýypdir diýip gurrun edýär. Şoňulenem ol gutorya otada hiç hili awray ýok. Maşgala da şol toy tutýan adama da. Soňky toylar barada aýdylanna şeýle agyr toylar tutýarlar. Şol toylary video ýazga düşürýärler. Soňundan oturup şol video ýazgyny görýärler. Başga bir begençileri ýok. Ol video ýazgyny bir gedek gör, iki gedek, 10 gedek göründen soň onuň ýüregiň bulanýar, ony göresim gelen ok. Ondan adama awray ýok. Hudaýberda inni şu ýagdaýlara türkmen ýaşlary hem düşünüp başlan ýaly. Twitter'de bir türkmen gyýry öz ýigidine uly toy tutman maşina almagy, jaý salmagy ýa
öýe goşalmaga pul tygşytlasak bolmazmy diýendigini. Emma onuň ýok. Bir gedek ýaşaýas, bir gedek hem toý tutýas diýip jogap berendigini ýazypdyr. Eýsem bu ýerde kim öňe serediýä, kim ýyla serediýä. Bu meselede ayar maşgallaryň, gyýyllaryň garaýşyny ähili, erkekleriň garaýşyny ähili. Şu ýagdaýyň saklanyp galmagyny esasy urgal kime degişli? Ayar gyýyllara degişlimi, erkeklere degişlimi ýa-da umuman düşünjesiz köplüge degişlimi? Bu näme saklaýar bu ýagdaýy? Meniň pikirimçe ýaşlar barada aýdylaryna olaryň ikisine de deňrek degişli ýöne öýlenýän ýigdiň bir näme paýhasy bolmagy gerek. Sebäbi ol geljekki öý jaýynyň maşgalanyň keşigini öz egine çekmeli. Şoň üçin onuň bir näme pikir etmegi gerek. O gyýda garanna. Beýle bir tarapdan milletiň nadanlygy. Ol bir giden nadanlyk. Ony propaganda bilen, düşündiriş ýol bilen, aýtmak ýol bilen düzeltmek kyn. Eger biz öz goňşularymyza seretsek, Täjikistanda da ýagdaý şeýle boldy. Täjikistan Merkez Aziýadaky garyp ýurtlaryň bir hasap edilýär. Ahirinde şol döwlet derejesinde çözüldi. Döwlet uly toýlar tutmagy gadagan etdi. Adam sanyny keskitledi. Ol bilen İmam Ali Rahman öz gyýylyny durmuşa çykaranna şoňa 200 adam çağırylanyny aýtdy. Ondan soň hut şeýle çäräni özlöklerde geçirdiler. Özbegistanda da gerekmejek uly toýlaryň garşysyna hökümet çäresi kabul edildi, karar kabul edildi. Meselen bir toýa diňe bir aýdym çyny çağırmak, 3-4 grupy çağırmagyň gerek däldigini, nahara toýa näçe adamyň çağırylmalygyny döwlet keskitlep berdi. Şol keskitleme de 200 adamdan geçen ok. Şoň üçin bir çäre ýurdun ýolbaşçylarynyň başlap iň bir ýöneki adamna çenli agyrlykda görüş alyp barmak gerek diýip pikir edýän. Hudaýerden sizin hem aýdyşyňa diýär goňşy ýurtlarda häkimiýetler umuman maşgarlary ýaş nesli goramak üçin, olaryň awadançylygy üçin toý harajatlaryny azaltmak tagallarlaryny etdiler. Düşündiriş işlerini geçirdiler. Metduatda hem bu meseleler gozgalyp durýar. Hem türkmen häkimiýetleri näme üçin beýle etmedi? Ya olar bir ýerde hiç bir mesele görmeýärmi? Ya Türkmenistanda beýle mesele asla ýokmy? Türkmenistan'da bar, gaty özüm şuň ýagdaýda ýöne Türkmenistanyň liderleri, Türkmenistanyň ýolbaşçylary, dawarlary gowurýarlar. Şol dawarlaryň geçirilmegini isleýärler. Ol bilen häzirki çülüjülgesi bar, Arşivil ýolundan gaýdýan ýol bar. Şol jülgelerde ägirt uly restoranlar gurýarlar, 300-400 adam sygarýaly, toý tutarýaly. Ony dawarlandyrýarlar. Bagyt öýler diýip restoranlary dawarlandyrýarlar. Şoň bilen birlikde ýurdun häzirki täze prezidenti milli eşikleri giymek barada ýöreýte görkezme berdi. Olam bilişimiz ýaly gaty gymmada durýar. Sebäbi gelin bolşok gyýdy el ketenisi bilen elle tarada dokulan keteni bilen bedemeli aýagyna galoş alyp bermeli, jorab alyp bermeli öşme meňzeşler. Ol öňkü däp bolup gelýän ýygyň eşikler, ak eşiklerin gadagan edilendigini aýtmak gerek. Şoň üçin Türkmenistanyň ýolbaşçylary şu biderek çykdyjylara garşy görüşmän, eýsem munyň başga bir görnüşde has dawarly bolmagyny isleýärler. Hudaýerden bilişimiz ýaly Türkmenistanda adamlaryň garyp düşýänini aýdylýar. Bu ýagdaý adamlaryň köpçüliklerin daşary ýurtlara iş gözläp gitmegine alyp gelýär. Şu hili ýagdaýda türkmen häkimiýetleri näme üçin ilata bu çykdajalar azaltmaly barada düşündiriş bermän, näme üçin olaryň uly toý tutmagyny isleýär ýa-da muny höwetlendirýär. Uly toý mekanlarynyň gurulmagyny giň ýol açýar. Umuman hökümet wekilleri, ýokary hökümet wezipesini işleýän adamlar bilen baglanyşykly adamlaryň şol toý mekanlaryny gurnaýanlygy, şeýle görülýär, görkezýänligi aýdylýar. Bir hökümet näme gadanýar, näme isleýär bir ýerden? Bir ýerde esaslar hökümetiň bir ýürediýän siýasaty bar. Ol halk öňküsünden gowy ýaşaýar diýär. Her ýyl biz öňkümizden gowy ýaşaýas, artyk ýaşaýas, hem şoň bilen birlikde de bagtly ýaşaýas diýär. Döwleti şol boş görkezme gerek, boş dawara gerek, boş bedenmek gerek. Döwlet siýasaty şol milletten şol boş siýasaty isleýär, boş dawarany isleýär. Milletin boş zada bagtly bolmagyny isleýär. Döwletiň alyp barýan siýasaty, döwlet milleti üpçün edip bilmejekdigini bildi. İş bilen üpçün edip bilen ok.
adat önümleri bilen üpçün edip bilen ok, pensiya hakları bilen üpçün edip bilen ok, mıdama pul yetmezçiligi diyor ya, sebebi söwda yürümeye, mun garşysyna bolsa, ınhan bizim milletimiz gowy ýaşya, şeýle uly toýlar tutýa, namuňa seredin dip boş zatları dawarlandyrýarlar. Bir döwlet siýasatyny dawarlandyrmak üçin gerek. Inni Hudaýberdi bu siýasat işleýärmi? Adamlar dogrudanam özleriniň gowy ýaşaýanyny ananýarmy? Şu dawaralardan ýa-da döwlet derejesinde geçirilýän çärelerden soň telewizionyada elbetde uly dawara görkezilýär Serdar Berdimuhammedow. Ol ýa-da beýleki desganyň açylyşyna gatnaşýar. Şundan soň adamlar dogrudanam özleriniň gowy ýaşaýanyny ananýarmy? Ýa-da daşary ýurtlardaky adamlar Türkmenistanyň ýagdaýynyň nähilligini bilmeýärlermi? Yok, ol milletin siýasat bilen beýle bir işi yok. Millet esasan öz günemasy barada alady diýe, öz durmuş ýagdaýlary barada şonuň uğruny, ol eden bergisini üzmegiň uğruny, ol dawara ýöne dawara, ol göz üçin edilýän dawara. Egerde biz dawara seretsek, meselem goloýda Balkan vilayatyna uly keselhana açyldy, uly saglyk merkezi, ýurdun prezidenti bar şol dawarany açdy. Millet göräýmedi. Şol merkezin açylaryna gaty şat bolajak ýaly. Ýöne bir tersine boldy. Sebebi şol ýere işe girmek üçin para bermeli. Türkmen manadyna da däl, eýsem dorlarlap para bermeli. Millet oňa çydap bilmedi. Öz ardyny dürlü halkara gurumalaryna ýetirdiler. Şoň bilen birlikde Azatlyk radiosyna da ýetirdiler. Ine şondan soň şol keselhananyň baş wraçyny tutuk etdiler, onuň töweregindäki adamlary tutuk astyna aldylar. Ine ýagdaý şeýle. Ol dawara diňe bir göz üçin edilýän çäre. Onuň milletin maddi hal ýagdaýyna hiç hili täsiri ýok. Hudaýberdi soragym Özbegistanyny döreýän täze däp bilen bagly. Mysal üçin Facebook ulanjy Nodir Wahidow öz oglunyň uly toý tutmaga derek gelini bilen toý siýahatyna gitmegi saýlap alanlygyny gurrun beripdir. Bu täzel käzir Daşkentde virus ýaly ýaýraýar. Komment ýazyp pikirini aýdýan Özbegistanlylaryň hem köpüsi ýaşlaryň bu başlanygyny gollaýar diýip habarlarda aýdylýar. Ýöne ulukan toý banketini gurnap bütün mähelläni çağırmasaň nikahlaşyp bolmaz. Bu däpde sura garşy gelýän diýenlerim tapylypdyr. Elbetde Türkmenistanyny juda guruply maşgallaryň çağalarynyň şunuň ýaly toý siýahatyna gidýän barada maglumatlar bar. Olar uly toý hem tutýarlar, şoň bilen birlikde toý siýahatyna hem gidýärler. Ýöne elbetde bir köpçüligi ýetdirmeýär mümkin näl. Hem Türkmenistanyna şu uly toý tutmagy aralyp toý siýahatyna gitmek ýaly täze tendensiýalaryň däpleriň döremek mümkinmi? Şoňa bu golaýda esas görýärsiňizmi? Bu täzir oň üçin esas ýok. Sebebi Türkmenistanyna gatnaw gaty kıyın. Ol bilen uçur gatnawlary ýok. Eger uçur gatnawlary bolsa da Türkmenistan dünýäniň gaty köp ýurduny çäklendirmek girdi. Ýagny Türkmenistana girmek gaty kıyın bolar üçin. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň grajdanlary da beýleki bir ýurda girip bilmeýärler, erkin girip bilmeýärler. Bir näçe hat petek gerek, kagyz gerek, bir topor doldurmaly zatlar bar. Şol şertler amala aşyrylandan soň şol adama daşary ýurda barmany, daşary ýurdu görmäni ruhsat berilýär. Ýöne meniň pikirimçe, daşary ýurda siýahata gidilende de toýdan soňky siýahat. Ol ýöne bir boş gezmek ýa-da restoranda ýyp içip oturmak ýa-da bir mehmanhanada ýatyp turmak däl, eýsem bir dünýäni görmek, bir dünýä seret, il nähili ýaşaýar. Başgalar nähili ýaşaýar, nähili gurupdurlar şu zatlary. Bir şu zatlar barada bir pikir edilse, bir adamlar parahat ýaşaýarlar, bir öý jaýyny şeýle oňa dedip gurýarlar. Meselem güýçli sil gelse bir tebiği betbagçylyk ya yel tursa, onuň öýüni goparyp gitjek aladasy ýok. Ne şoňaly derk jaýlary gurýarlar. Bir çykýan ýaşlar şol meselelere üns berse, şolar görseler, gowy bolardy. Lüks gastinsasynda lüks iň ýokary gymmat bahaly mehmanhanada ýatyp turandan adamlaryň durmuşy nähili. Şunu öwrenseler, gowy bolar diýip pikir edýär. Ýöne toýdan soňky siýahat Türkmenleriň arasynda däp bolar diýip entekler pikir edemok. Bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hallynyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler barda sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň.
Hudaý berdagy söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýäris. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalary bardy habar bermeňizi soraýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.